Ýagşy gardaşy, Azat bolsun dine daşy, Ýeke dünýä ýoldaşy, Gany ýaman pis bolmasyn. Ýeke dünýä ýoldaşy, Gany ýaman, gany ýaman, gany ýaman. Pis bolmasyn. Essalawmaleýkim armaňda. Bilemok. Düýn toýda toýuň irsi belki gülüşmek degişmek üçin diýen bolmagy mümkin. Belki ynanaly, belki oýnumyz çyna ýazyp gider. Sebäp bolar diýen bolmagy mümkin. Garaz Çyny bilen ýanyma gel, ýaşjan bar. Hawa. Toýuň başy entek nesip bolsa bagşyň zadyň gelmegine wagt bar. Hemrajan gelýänçä aýdaý-da aýdym diýen men agam oýun oýnaýyn zat diýen öyle bolýa oýunam oýnaber. Ýani aýdymam aýtgyn jigim hökman. Hawa. Bäş aýdym azyndan sen aýtmalysyň şu gün. Şeý diýip menem aýdym aýtdym Hemraň gruppasy bilen. Aýda. Gaty gowy zat o aýdymçy bolsam ara. Indi bilýän-de men indi sahna çykyp bara Ibrahim Tatlyses ýaly aýdymda-da ol halk seni wäşi diýip hökmünde kabul etdi. Şonlugyna-da Galýar ol. Ýöne umuman düýn aýdym aýtdym, gowy aýtmadym. Hawa, ýöne sag bolsun adamlar gowy aýdýan ýaly edip seredip diňlediler. Men özüm bilip durun öz ýagdaýymy, özüm tanan weli ara. Üçünji aýdymdan soň ymykly, gowy duhumam basyldy. Ýöne ýene-de Hemrajan gelende bir ganatlanan ýaly boldum. Ýene-de bir gapdaldan goşup zat aýtdym. Ýöne umuman Allah ýol berse nirde iýsem, içsem, rolla maşyna minsem, düşsem, daže suwa düşsem hem aýdyma hiňlenip ýörün şu şu wagtda. Bilemok, görmeli la. Aýym aýdymdan diýsem ýalan bolar ýöne atly-atly bagşa köp aýdýan aýdymyň sözüni hem bilýän. Hawa, haýsy aýdyma haýsy aýdyma geçmelidigini hem bilýän. Ýöne bir bilmeýän zadym şu aýdymçy aýdyp durka goşulmalymy, goşulmaly dälmi bilemok. Ýöne gowy görýän men, ynanaý. Gara adamlar kommentariýada belläň, hä agam şu aýdymy aýtma sen, goşulma diýsem men goşuljak däl. Bagşy bolmajam bilýän men ony. Şu ýagşy bolup şu ýagşylygyma dowam edip bilsemem, şuny azajyk ýene bir uzarak çekdirsemem Oňa ýeten zat ýok-da. Hawa, garaz, ýürege girjek bolup, ýürege düşäýmäýin diýende, şonça kommentariýa belläň, men goý diýseň göni goýýan, agam tans etmäň goý diýip ýazanlar bar. Tansam edýän, ýöne azajyk, azajyk üýtgedýän, öňki ýaly çalt-çaltdan edemok, spokoýnja. Garaz, adam kommentariýa belläň. Köpüň pikiri, köpüň dilegi köl bolar diýen. Rabotaý. Arada köwüşde şeý diýýärler. Hawa aýda şeýle bolberdi. Ýaryşda duranam ýagşymy, ýagşym, näl, ýagşymy? Nädip bagtly çekdik alyşyň. Dünýäniň iň bagtly ýeri nesip bolsa. Çaparçaly adamlar ýaşap bagtly boluň. Bagtyýar boluň. Nämedigini şu wagta çenli bilmeýänler bar bolsa, ondan gysgaça jogaby, ine söýgi! Ýaşasyn söýgi! Bir bolan suwçy bar-a bilýäňmi? Şol ýadyňa düşermikä aýtsam? Aýda. Obşitde otyrdym bilýäňmi? Senem otyr. Birinji kurs obşitde bolduň. O bile obşitde bolduk soň. Hakykat. Ýagşyjan gelýär-de. Brat, bir minut geläý-dä, bir minut geläý-dä diýip, öz komnatyna. Komnatdaşymam Röwşen. A, Röwşen. O, Bakan. A. Soň. Kenaýew. O, o, barmy şol? Bar, bar. A. Röwşen jan, görseň, salowmaleýkim kursdaş. Oglandylar ya. Ha. Soň gel gel brat bir minut diýip gelýär welin e, getirýär biriniň klibi gidip dur. E, türkmen e, bir oglanymyzyň tanymal oglanymyzyň klibi gidip dur. Musa seret diýýär. Ýa ýadyňa düşýär. Musa seret diýýär. Ine şuny ýaly aýdymçylary diňlesem diýýär, aýdyma başlasym gelýär diýýär. Ýöne diýýär, ine Azat Dönmez, Hemra Hajyny diňlesem diýýär, aýdyma elim urasym gelenok diýýär-de. Ýalňyş. Ha. Indi biläýjek zat ol. Doganjyklara bir sorag bereliň. Pikiriňizi ýazyň kommentariýada kimkä şol? Hany haýsy aýdymçy? Sen şu aýdymçy ýadyňa düşýärmi? Şeýle Ýok, Arsi. Ýok, doganjyk Arsi däl ýöne. Ýok, ýok. Ýagşym seni hoş gördüm ýagşy şowyňda. Mekanjan bilen täzelik edipsiňiz tüweleme. Mekanda üýtgeşmek we täsin galdyran zat näme Ýagşym? Mekanjan adam gören ýaly söz bar. Şu oglanyň gowy aýdymlary bar. Ýöne şul oglany has ýakyndan tanasaň aýdymlaryna, sungatyna bolan hormatyň iki esse artyp aýdymlaryna hasam ynanýaň. Şon ýaly ýumşak oglan. Hawa. Işleşmek näli? Ýeňil düşýärmi ýa näli? Keýp. Ynan, keýp. Düýn şu gün Awazada dynç almaýdyn diýýärdim. Iki gün boş gün. Indi Mekan jan bilen ýazyp otyryn-a. Şo taýda on gün dynç alyp gelen ýaly. Lezzet. Ýagşym ýene bir sorag. Näme üçin şoň üçin Mekan? Mekan bar yhlasyny, güýjüni goýup bizi saýlady. Onuň bize-de ine geçen ýyl Gyzylgül bilen ýazdyk şular ýaly şowy. Indem Mekanjan bilen ýazdyk. Kän kärdeşlerimiz hem gatnaşyp bizi golladylar. Hemmesine öz toparym Ýagşy Şow Productiondan başlap hemme ökde operatorlara, ondan daşary gatnaşan kärdeşlerimize, dostlarymyza, myhmanlarymyza Sary babyň şu zawedeniýaň administrasiýasyna-da hyzmaty üçin, hormaty üçin hem kän-kän sag bolsun aýdýarys. I sponsorlyk eden oglanlar, olara-da sag bolsun aýdýarys. Bizem şu taýda öz aýratynlygymyzy bildirýäs. Diýsmede myhman edeniň üçin agamjan. Allajan mundan aňyrygam proýektleň özgerip gitsin agam. Mundan beýläm dalşa diňe näme diýýäň rabotaýym. Rabotaýym. Sag bol dost. Söwda durda, söwda durdy. Biz Maryda, Mara gelip Ariýa toparynyň marketi Aşgabat gipermarkete gelmeseň bu gaty dost arasynda nädogry bolar. Amatly hemem giden assortimentli marketine çagyrýas myhman eden üçin bagyşlaň işdäliňiz açyk bolsun market hyzmat nähili oglanlar gyzlar gowy dämi ýetmeýän kemçilik barmy Siz men bilýän ýaly toýa geçip barýarkam otyrdyňyz. Şu wagtam otyrsyňyz. Bu näme diýmek adamlar? Bärde hyzmat gowy, zat amatly. Näçe oturaňda-da seň jübiňe bildirenok. Işdäňiz açyk bolsun. Oglanlar işdäň açyk bolsun men. Prosta sizi iýip içişiňi görüp özüm. Näme işdä? Tüwe, üýşdä bular adamlar. Ere. Ere. Söwda durda, söwda durdy. Ha? Geçow jigimjan ak ýol saňa. Näl agam. Ine, liboý zadyň wybary gaty doludyr. Dobry soklanda görýäňmi ýüz agaçlar gaty dobryja bolup durandyr. Napitoklary seret. Bu görnüşi, o görnüşi daşary ýurtda, içerki bazardaky hemme önümler bar. Bärde sowgatlyk önümler. Eý, adamlar. Geliň, günde bäş-on zadyň bahasy iň soňkudan döwülýär, zawoddan hem arzan goýulýar. Ariýa toparynyň bar ýerinde hökmany amatly eşik bar. Ariýa toparynyň ine telefon, telefon aksessuarlary optom bahadan. Men öňem aýtdym, Ariýa topary bahada Hytaý bilen gidişýär. Hytaý bilen gidişýär. Şeýdip diýýär-ä bular. Şeýe şeýe diýýär. Sag boluň, özümizde ondan hem amatly. Bir söz bilen aýdaňda, Ine, Aşgabat gipermarket şänik döwen ýaly edýär öz işini. Rabotaýyn. Nädýäň dost? Gowumy işler? Gowumy işler jan sagmy? Ine, ine, ine gowy ýere işe giripsiň. Öň menden hem hor şul oglan. Ine Aşgabat gipermarkete girdi şu wagt näçe kile? 93 mi? Toşny aýt. Hudaýlyň aýt. 95 kile şu wagt. Eşikleri bilen. Eşiksiz 93 kile. Ha, bir jejini alsam bolýarmy? Sag boluň. Ine. Şuna.